Mälim şäli milli medeniýetimiz taryhynyň dörli döwürlerine şany üsüşleri başdan geçirip, halkymyz uly meşguluga eýe bolan saz guralaryny 72-sini döredipdir. Şolardan iň gadymysy garga tüýdügidir. Muňa bolsa ýurdumyzda geçirilen arkeologik gazyw agtarış işlerem aýdyn güwe geçýär. Garga tüýdügi 80-85 sm uzunlukda kesilen gamyşdan taýýarlanýar. Häzirki döwürde bu saz guralaryna bolan galaklanma hemde höwes hassa artyp, çeper höwetçilerin arasyna giňden ýaýrady. Yurdumyzyň Lewap vilayetinde de garga tüýdügini ýaş nesillere ýetirmekde, milli medeniýetimizi, mirasymyzy wagt etmekde uly işler anyp barlýar. Hususan vilayetin Saýyt etrawyna garga tüýdügini taýýarlamakda halifa şägertlik ýoly bilen oň ýasalış sırlaryny üstlenip çalmak aýratynlyklaryny öwrenmekde netijeli işler anyp barlýar. Halifalar şägertlerine garga tüýdüginiň aýratynlyklaryny öwredenlerine ony ýasamak üçin taýlanyp alýan gamaşlaryň görnüşi, sesin sağlaşygyna, saz guralarynyň ölçegine bildirilýän talaplar taýýarlanşy, beýleki üflenip çalynýan saz guralarynyň oň artykmaçlygy hakynda gymmatly maglumatlarny berýärler. Esretli zamanamızda milli medeniýetimizi öwrenmäk hemde asyrlar aşyp miras galan ajaýyplyklarymyzy gorap saklamaga, geljekin nesillerimize ýitirmäge we dünýä ýaýmaga döredilýän mümkinçilikler üçin bagtyar halkymyz Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza hoşalyk we alkyş sözlerini aýdýarlar.